Hudaýyň dostlarynyň biri aýdypdyr. Uqa gitjek bolup, kellemi ýasykda goýamda da aşk bilen, mehabbet bilen ýatýan, kellemi ýasykda goýup uqa gitjek bolamda da, men ýatsam Hudaý menden razy bolar. Näme uqym alsam işdäp turamda ibadatymy ýerine ýetirerin. Hatda uqa gitjek bolupdy da aşk mehabbet bilen ýatýanlypdyr. Oşondan Hudaýyň razyçylygyny isteýän eýnihi namaz okuyacak bolanda niyet etişim yani. Adam namaz okuyanna ne kadar Hudaýdan razyçylygyny isteýe, uqymdan ne şojuruk isteýänlipdir da. Yani uqymdan ne Hudaýyň razyçylygyny isteýänlipdir. Qaytaýdyn. Wagt qaytaýdyp da daňyma tarsam az bugurryň. Inni la ahtasibu min nawmati. Bir mal ýatqalan ýanyk ýatmaýan menlipdir. Bir heýwan ýadap ýatqalan ýal ýatmaýan. Ýatjak bolamda da şimal yatsam Hudaýyň razyçylygy ba uqym tutupdy yalandan ýatamak. Bismillahirrahmanirrahim diýip ýatýan. Oham işdäp turamda işime ýararyn, ibadatyma ýararyn. Hulasa qowluga ýararyn. Namazdan sogap tamam bolşýaly, uqymdan sogap tamal bolup ýatýanlypdir. Mundan aňyrda gurrun aýdyp bermeli, mysal aýdyp bermeli. Uqymdan sogap tamal bolýanlypdir. Näme diýip niýetimde ışykbada diýipdir. Maňa diýäle, ihlas. Wagt bide ýürekde aýlanýarda. Men jan ihlasym ýar ýanyny bellide. Bir ihlas yürek bagryň daby. Yürek bagryň çyny bilen bolýarlykda. Diňleň bir ihlas barada kysgadyk mana aýdyn. Şu giýinlikde ihlasyň manasy haşy. Yani bir adam namaz okuýar. Namaz okuýsam men dünýede, ahiratda Hudaýyň rahmatynyň eteginde bolaryn. Oňa şu dünýede bir tohor meriçilikden galaryn, ahiratda da Hudaý maňa sogap berer. Bir ihlasyň bir manasy. Awda düşünmeli din almahaby. Ýene bir manasy var. Namaz okusam Hudaý meni şu dünýede afetlerden saklar diýip ýadynda ýok. Hudaý jan buyurupdyr, men okuýsam men azap cehennemden Hudaý alyp galar. Bir de ihlas, bir de şeriatda işkali ýok. Emma bulan ikisinden de saýhallyrak bir ihlas var. Başga da bir ihlas var, ol Hudaýyň dostlaryna bolýanmışdyk. Sen şolardan ýüregiňi al. O näme? Sen ibadata, namaza duranny, ya arada tutanny, ya bir bennek ýaxşylyk edenni Hudaý menden hoş bolar diýip etdiýär. Başgalar sen ýadyny da tutşana. Dua etdiýär ki berde Hudaýa maňa cennet nesip et. Hudaýa men azabyňdan sakla. O dua etdiýär Allahdan dileýär. Ol öz başyna görüň. Ýöne şol işi edenni Hudaý menden razy bolsun diýip etdiýär. Hudaýyň beraberini men binni diýip etdiýär. Hudaý men Rabbim da, men aşk etýän, men iftihar etýän, men Hudaýmy hoş etýän diýip özi begenip etýär. Ine bir de bir ihlas var. Bir ihlas var, sogap ýadyny var. Bir ihlas var, şu dünýede de sogap ýadyny var, ahiretde de sogap ýadyny var. Emma ýene bir ihlas var, sogap ýadyny ýok. Men şu etýän işimde Hudaý hoşdur menden. Bir beter ihlas. Yani üçüsü de şeriat ihlasının içinde, tarikat ihlasının içinde, üçüsü de baratta. Sen din manasını, sogabını saklayan zatta. Dinlemin misalını Allah'ın dostlarının birinin. Hudaýyň dostlarynyň birinden dinle bir meýdany. İhlas meýdanynda suwda ýüzüm muran ýanyk, suwlarda şena uran ýanyk, adamlar ýanyk, ihlas meýdanynda gadam adamlardan dinle. Hudaý bilen aralaryna niçe başarsalar duru etjek, Hudaý bilen aralaryny saf etjek adamlardan dinle. Bizim mezhep başymyz İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin ustadlarının dövründe bir adam varmıştık. Mezhep başımız İmam Ebu Hanife'nin ustadlarının dövründe. Ona İmam Muhammed ibn Vasi' diýerler. Büyük insan evliyalan birmiş.
Häzir gurrunun aýtmakam gysgaja şonu tandaýyn, diňleň. Kuntu ila wajadtu fi qalbi qasawa gadawtu fanazartu ila wajhi Muhammad ibn Wasi'. Şoň zamanna ulamalar aýtýanmış, ulamalar, beýik adamlar. Käde ýüregimiz gatyýa diýenmiş. Ýüregimiz gatyýa. Dünýäň narahatysi bilen ýüregimiz ýumşatjak bolsak, ýüregimiziň narahatysyny şu dünýäň narahatysyny aýyrjak bolsak, şu Muhammed ibn Wasi'ni tafardyk, şonu bir gözlerdik, şoň ýüzüni göremizde narahaty ýüzümizden çykýardy diýe. Şoň ýüzüni göremizde narahaty ýüregimizden diýe. Şoň ýüzüni gözlemizde narahaty ýüregimizden çykýardy diýe. Kezalika wujuhu arbabit tecelli yura fi safuha Allahul azim. Allah'ın nur tökülýän adamlaryň ýüzüni gözleňde Hudaý görünýär diýipdir. Kezalika wujuhu arbabit tecelli yura fi safuha Allahul azim. Hudaýyň nur, Allah'ın nur tökülýän adamlaryň ýüzüni gözleňde diýipdir, Hudaýyň nuru görünýär, Hudaýyň rahmaty görünýär diýipdir. Gün ayna düşenne, ya gün suwa düşenne, suw gözleňde gün görünýär ýanyk, olaňda ýüzüni gözleňde Hudaý görünýär diýipdir. Hudaý ýadyňa düşýär, Allah'ın nuru görünýär diýipdir. Şol adamlardanmışdyk Muhammed ibn Wasi'. Hanuň ihlas görüňmi, näme görüňmi de? Dinle. صحبت محمد بن واسع من مكة المكرمة إلى البصرة فكان الليل أجمع يصلي جالسا يومي برأسه إيمان وكان يأمر الحادي أن يكون خلفه ويرفع صوته حتى لا يفتن له. Bir ay diýer men taryhda diýer şoň menen ýoldaş boldum Mekke-i Mukarremeden gaýtdyk ta Basra gelýänçe. Oham giýje boldy. Giyicede yol yürüyordu. Hava salkın mı yerde? Diyeli geliyet, diye bilen. Şatar, diye bilen geliyeti. Hem kadim zamanına diyeli kervanının kaydılıyar, uzak yolları gidiliyarda. Şonu bir sesi zarç adam diyelin arasını kıygırıp kâde koşok yiyenmiştikle. Hem diyeli birime yadama diyali. Ştada konjak bolsalar, birimi öwrekde şu Qaramahyrda da gonor etjek bolsalar, birimi öwrek ýene gaýtadan şu daýawrak, sesi gatanrakly qygyryp goşok ýanmışdykly, tädiyeli birimi türkmen aýtmaýarmy? Haýt etmekde medettir diye. Şu diýe haýt diýip gatanrak qygyryp bir goşgular okyp diýe jan alyp birimi öwrek daýanmışdyklar. Aham, ýa-ni Muhammed ibn Wasi' wa şu jarçyny, şu qygyrýan adamy öz arkasında şu öz yakirrağını koyuyormuştuk. Ştadan kıygırıp diyeler diyormuştuk. Ne için? O kıygırıp başlarına karanlığın içinde giyece bir diyesinin üstünde ha. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semiyallahu limen hamide. Kellesi bilen ima edip nefil namazda duruyormuştuk da. O zarçı kıygırıyan adam da öz yanına koyuyormuştuk. Ta hiç kim şıl adam namaz okuyanlar diýmer ya Allah. Şu qıygırıp duran, qoş okuyup qıygırıp duran yani kim namaz okuyacak diyecek de qıygırıyan aytýanmışdyk, şu men yandan qıygırdyk diýenmişdik. Ama qıygırıp başlaýanmışdyk da qoşgusyny kerwanyň hemme ýerine deňizçilik duran bir zarça adam da o qıygırıp başlanyn derrew bir diýen üstüne ima bilen yani kellesi bilen Allahu Ekber. Bir mariz adamlar okuýmaýarmy? Nefil namazy diýen üstüne maşynyň üstüne, motoryň üstüne de okap bolýar da nefil namaz giňeşik meselesi. O qıygırmaga durandan Allahu Ekber. Subhaneke Allahumma ve bihamdike. Öz ışqy bilen, öz ihlasy bilen özüni derrew karanqyň içinde, ýoluň içinde, kerwanyň içinde diýen üstüne öz ışqyna ýol tapypdy. Öz ışqyna ýol tapypdy. Öz ışqyna ýol tapypdy. Öz ışqyna ýol tapypdy. Hala biri namaz okamadan Allah'a şin özüne ýol açylypdyr nefil namaz. Hala bir adamlar Qur'an-ı Kerimden ýollar açylypdyr. Bir adamlar zikirler bilen, bir adamlar salavat şerifler bilen her ýagdaýdan sana açyldy şonu göberme.